Hoş geldin. Hoş gördük brat. Kavmi. Näme täzelik barat? Täzelik kan. Edil şu ada wala anan bir tarafım denge zakaz aydınması. Toylar düşün. Hava şu yaşdan kıvara gitaradan soň şu gulalakla gitar aydım çıktı. Şu andan soň gitti. Olam kıyna. Şolaydymam zakazmy? Aslı ol zakazdı da soňam yerine başkaydım nerdik de olaydım. Abyşaydım hep çıkardım. Bah. Bugun mana Kerim, men muny içgin gurruny görýän tomoşaçylara da basyndan eýýän bir şeyler spoiler beripdim da. Gelýän mihman bilen olaryň tanaýşýalyk däl. Olaryň tanaýşýalyk däl, hakyky bir goňşusy mi maşgalatynyň tanaýşýaly gürleşmek isleýän. Men şuň aýda ýodum bilen gürleşjek gel. Men Kerim bilen gürleşesim gelýär dost. Kerimi edil özüme aýda ýodyňdan öňrek tanaýan. Kerim wagtyndan bäri tanaýan. Aýyr 18-19 ýyllarda ýa-ni ýalňysmatam, şo döwürden bäri tanaýan. We şo wagtyna aýla gürleşýän bolduk, şo ýaly gürleşesim gelýär seň bilen. Taş. Başyn şundan başlaly, nämelerden başladyň? Gelen ýeriňe bizem memden bilýär. Nämeden başladyň? Ýa-ni nasıl otamy? Soňgat bagwatda da, ädimden bagwatda da azyk, paroslov. Korotga ýasna edeňde. Ýylyňa menden kiçirek bolmaly. 96 men. 96 hawa. Özüň şoruň oglany. Ya Garadamak. Garadamak. Inni şora başdym. Hawa. W общем alanda soňat diýilýänlerde men 5 ýaşymda birinji ýerde goşuk ýatypdym. Men öz ýadyma da düşenok onu. Şondan bärim gelýär. Hawa. Ilk aýdyma aýtdym, zat etdim. Soň sesim döwüldi. Perihadnoy wozrust bolýar. Ol hemmek işte bolýar. Ona sesim ýognaty, öýde gurlama, utanýana. Gurladım, kakan pahyram hatta. Gurlamay atamla ala kolup sesim näme zat diýär. Onu utanyp taşaryk çykýardym. Soň azık sesim normalizatsiýa etdi, onu aýdy bilemok. Onuň rap çykdy bir ýerden. O adam gazada, näme köçede futbol oynap dören çağalar. Iş ondan şo taýda oýnaýaka maksat diýip tanýar. Bizim bir rapper wady. Ortaça aýdýar. Türkmen gruppada. Bir onem şo top oynap otyrdyk, geldi. Ребята, вот я песню написал, ты плай про маму. И dinletti. И bir gün bilemok näme boldy. Olayam gijrak. Dolly dara gulluk geçdi, zat etdi, hemme kynçylyklar atla geçdi de. Bir iş etdim, öz ýadyma düşenok, näme iş etdim? Ejem pahyr diýdi. Bolla oglum ýetişipsiň diýdi, baryn arkaýna aýdy ber diýdi. Bah. Şo söz diýdi. Näme iş etdiň? Bilemok. Bir zada göz yetipdir, gowny yetipdir, şo men taýar. Prosto ne şu men näme göz yetirdim, enatan razylyk diýilýän zat. Razy bolla, boldy. Şondanam bilemok, şeýdi volkanyň içinden çykan ýaly. Men sen tanan wagtlam işleşýärdiň studiýalar bilen aýdym ýazýardy. Dogrymy? Inni haýsy aýdymçylygyň haýsy aýdymlaryny ýazyp berdiň, şondan başlaly. Hit bolan aýdymlaryny aýdaýla. Hit täme onu öze men bilýärem. Sen näder plan ýeteň biz onu bilýäs. Mikey bilen gaýo. Hawa. Tumanma, например. Hawa, Mikey. Anama hepsilen naya. Hawa. Malika. Ondan снова на беду я иду. Olwa. Ina gaýon. Hawa. I gaýon bambiçiskaydy my. Что же это боль между нами? Neyna ol erkek ýaly Mikey bilen gaýon öz işleri. Bayu. Men barmadymdan ýok ikisiniň eden bombasy. Neyna ikisininki. Şondan soň men edip beren zatlam, ýöne menkilerim kan gaýo jaňat ýa. Eke şeýle heng tapdyk diýär. O gitarada çalýar. Ana şeýle heng tapdyk. Между нами özümizçe prepar goýdyk diýär. Bir de moş kuplet gerek. Saat hisat ýok entek brat. Сколько это боль между нами? Hawa. Benim Garadamakdan indi Miral tavarmala gaýalary. Perisat ketmeli avtobus, gönü giden o avtobus. Ilki 30 ýyllyga mindim. 30 ýyllyga minip perisat getdim. Şeýle ýol avtobusta ýazyp gitdim şo sözleri. Bardym da onu. Otyr çay içtik, kofe içtik, zaten onu. Brat şu sözleri ýazdym diýdim. Когда играла между нами на пластинке, lat şu. Gowurda bulam.
Daş. Daha gittik Mike'ye, zan ettik Mike'yle. Mike stüdyoda mı o bar ya. Method, ina prepare, daha heng tapmalı. Bah. İyi oturup bir kelleden iki kelle gov değil yani. Oturduk şu tayda daha eydeli. Daha işte beydik gör misal için. Mecdunami orada. Mecdunami edip gör. Şeydi herimiz öz bilýän zadymy da aýdýatsa. Olar naprimер elegant tarapdan seyretse men açyk köçürek tarapdan seyredýände brat şu tarabym yitirme. Sebäbi adamlarda sadalyk ba. Şu gerek açyk nebrejnerak, güdürak yerler bolmaly. Şeydi we mana şol aýdym döredi. Arada TikTok'ta da duştum. Şu Gaýa bilen Mikeýem şular ýaly bir gepleşik bir görünmüş bir da etdiler. Şonda da agzak geçýärler. Sağ bolsun oglanlar, o minnettar. Afen şu atqy aýdan adyny agdan aýdymlaň hemmet ortaça türkmençe ýokmy? Türkmençe halas et ýazyp berdim. Haýsy? Bu näme? Bir gün dünyam daralsa, danana sezer ýazmaşyny, soň kumydym talan. Mikeýem bilen Gaýa aýtdy onam. Ondan Sehwat Kasymow. Kan aýdym ýazyp berdim. Neme platformalar üçinem, efir üçinem ýazyp beren aýdymlam kan boldy. Celile de ýazyp berdim. Celile de ýazyp berdim. Celile dogrusu meni mebilden çykyryp bir aýalak iş garamedy belli. O Bah. Şol mebelinde işan döwürlüğünden galan dostlaryň işleşýän barmy şu wagt? ba Gatnaşýan, gowçuluk. o Aziz, gatowy. ba öýüm şu wagt mebilden öz iş işlemetdirdim. Deýlemi? Ba şükür gatnaş. Ay bu var han Ferit Gaşa Kerim. Men pikirim däl. Men şunu sen tomoşaçylygyň pikiri diýip kabul etdi. Köpçüligin görýän adamlaryň agla we böleginiň pikiri diýip kabul etdi şu pikiri. Näme üçin Kerim'iň başdaky aýdymlary has gowdy? Näme üçin Kerim'iň soňky aýdymlary onýaly gowy däl? Başyndan başlaly. Seneden aýdam gowmy. Kerim'i aýdaýodyň eden gowmy. Ondan soň tanadyň. Ýa-da birje şol aýdymlary başyndan näder sarak gideli. Beş ol hayatım Doğan şu tanadym da var. Ondan hiçten geçýärşi. Hiçten geçýärşi. O tak ýene. Ondan Aşgabatly biz tanamadyk bamy. Aşgabatly biz tanamadyk bamy. Beş aýdym boldy. Şundan soň gaýdymlaň. Muny özüňem bilýärsiň. Men näle Kerim muny köp adam bilýär. Näme üçin soň kulaň? Ön kaydımlar ýalyk bir tutanok diýmäýine, tutanok diýsem belki öýkelersiň kan öýdýän. Ýa-da sen öýkelemeseň muşdoklaň öýkelerim ka öýdýän. Näme üçin soň kaydymda öňküler ýaly däl. Muňa adamy Ferit, adamyň kellesine awtomat oýanýan jogap näme? Men diňleýji bolaýyn aýdyma düşüneýin düşünmäýin. Kerim başda soň o düşündirýärdi, soňam pul düşündirýärdi, san düşündirýärdi. Ýani jogap awtomat oýanýar. Meňem hemmek şol oturan, görüp oturan oglanyň kellesine de şo jogap oýanýar şu. Näme üçin şeýle? Gysga saýdygynda men bilen dinleýijiň arasyndaky filtr güýçlendi. Filtrasiýa güýçlendi. Gaterwet güýçlendi. Şu näse ýokary çykdygyňça da şonça da gaçmak gorkuldy. Şoň üçin manyň sözüňe seretmeli bolýar. Hakykatdan onu men düşünýän, men öňkü men başdaky dinleýijilerme. Any öňkü Jerski. Ya, edip bilen kese gerek bolar. Inni dinleýijileň diňe solar bolsa da diňe soň ýalaýdym döretmeli bolýar. Inni men şoň üçin näme diýen men, naprimер, tarp standart aýdym çykarýan. Gerekmi? Gerek şol polibomu gerek sen o. Buf arasynda ana durmuşan hajatyn almaňa sejeti birjin goý berýän şeydi. Ýa naprimер, edenişiňe ne peýda. Ana şolary ýalaýdym gerek. Men başdaky dinleýijilerime şolary ýalaýdym gerek. Ýani kim ma? Men oňa düşünýän ýöne aylanma. Men şolaýdym bilen tanadym ha. Fanqa sözüm var yaman. Diýjekmem göni diýdim nama fanama yaman. Näme de bilemok seni faýlaman aylamay gönüm indi aylamay indi maňa aylama be. Şondan men birinji ýerde grek aýdyp gördüm şu taýda. Şonu ýalatlar gerek, göne käwat gerek. Ola bir. Öňkü ýaly arasda sözleş ýok, açyk sözleş edip bolanok, şoň üçin hem hawa filtre etmeli bolýardy. Kenmir şu neme diýwalayna has köçägidenräk dinleýijiler bolýar, has köçe stilraklary kenmir batmagyna batman biler.
Ona aýtsak bolsaň biz köçäge giden näle dost? Men özüm mysal üçin öň dinleýän aýdymlam ne ey plan aýdym dinleýän ipdäl, ýöne şol gowmyň dinlämde tanadym dinläňde ýene beýlek soňky ýanky adyna bäş aýdym dinlämde maňa istesem täsir edýärdi we içimden diýýärdim. Geçen tanyna Dizet bilen gürleşdim. Şu içkin gurrun onuň rapperlaryň içinde iň gowur ýanlaryň biri ýaş pokoleniýanyň içinden old school'dan däl diýemde sen adyň tutdy birinji bilen. Kerim diýdi. Men şol oglanyň diýdi söz bazasyny gaty gowur ýanydy, şol oglanyň döredişini tema topuluşyny men gaty gowur ýanydy. Inni diýjek bolýanym men näýle aýdym dinle, men halk aýdym köp dinleýärdim. Mysal üçin damana ýoluny aýdylar kendiň. Şonu dinläp berýän wagtym sen şol aýdymdan maňa täsir etdi da. Men sen bir kile türkmenliň morgyna men diýdim bilen. Maňa kän diýdiler onu. Diýdiler gerek. Türkmenleriň Morgenstern'i aýda ýödüň genialrak. Onuň suwlugy mysal üçin Timata men diýdim. Süleyman Espitra Timat tarawrak ýykýardy. Onuň saýyk däl orady XX Temptation diýip programmada. Şo tarapa ýykgyn edýärdim. Onuň Dizedi türklerden murda diýip bara. Bir kile şoňa men diýdim içimden gelýär şo. Näme şo taraplara men diýdim. Onuň bilem oktar biz aýda ýödüň o Zersk oglanyp tanadyk. Morgan ýalrak däliz oglanyp tanadyk. Ýöne soň bir kile agramlaşdyň. Bilemok brat, özüňde de mailnama bilen badyr da belki bir süýjet bir da çykarjak bolýansyň. Ola ýok man, nesip bolsa. Nemede Liboy tümlüň soňuna bir şifa diýär. Awa. Bolar bu wagty däldir. Şuwadan diýmek sen dörözlük garýanaňda tümlükmi? Yo. Eýlemi? Yo, estağfurullah bolmasyn. Dörözlüňde. Dörözlük ýok. Meni prosto adajyk agsadan zat näme boldy? Ilke durmuş ýagdaýym boldy. Oň üstesine de ananmayan kaýyň içinde 10 sana gutluk aýdym. Olam iň ýöneki jazady bilýärmi näme? Hem iň ýöneki, iň prosto, iň kyn zady bir-birine meňzetmeler. Wah. 10 aýdym ýygyder. 10 aýdyma 2 aýjyk wagtyň bar gözüňe öter. Şersine munna kulanan sözleň munna ulanmalar. Bah. Ya munna kyn bilen bu beňdeş bolmasyn. Daja sazam. Onun sen bar alhamızdaxna beýän şoňa sindirmesen, kelläňde çal täkelje başga pikir bolýar. Iň bolmany. Öýe çörek almalyň pikir bolsa kelläňde. Bollan kelle diňe şo çörek bolýar şolaýdym ýalan o. Diýeli waqadaýdym. Dörödü. Häme? Dörödü bolýan. Waqadaýdym dörödü şol hit bolup gidýär diýen duýgam içinde ba. Dogrymy? Indi waqadaýdan adam bar. Senem allyňda şo waqadaýdymy pat aýyrşdyryp gyýdyň oglanyň atyrda da qadýar. Onu aýryp aýdym edip çykardyň, buň üçin başga aýdym ýazdyň we bu hit boldy. Şuňaly gurdat bolýarmy? Kän bolýar. Eýlemi? Na primer şo men onu şeýle barsa gülälik bilen gitara. Şo da qadaýdym-dy. Nu edil ýaşlaňky däl. Ol bir aýdymçy da qadetdi maňa toýda wals aýdym aýtmaga da aýdym. Ýazdym. Çernavik wagty dinledi de 50 boldy. Şeýle mi diýdim? Bolemeden başga ýazyp beren diýdim de muny aldym da özüm ýazyp goýdum. Onuň eskamaýan da etmik gelýär. Brat bir gyýdyň sesi gerek şulaýdym. Goş birini goş. Ay onuň oturdyk. Iň zawny gülälik geldi. Onuň diýdim sen sesin gerek aýdyp gör. Eger otursa çykarjak. Oturmasa biz abet diýdim. Gelip aýtdy on. Oturdy. Eredip barýar amyň sesi. Aýa, sesi ýumşak, mejn sesi bar. Bolly menem soha tutjan. Kan bol bildirme. Akuratnaja bolly entek işläli zat edip tonat işlemeli zat iştirdi ýa-na. Bulamy tonan çykana wan, tona salaý niýe der onu. Aýdym Hudaýa şükür gülýalyk çykdy, gülýaly ýöredi. O bir. Onuň ine soň çykardyk. Bugün batly men neýlim fatali. Ana şol ne ýaşlanky. Prosto çykardyk. Soň diýdik, adyňyz tutalmy? Ýaýratmalyny. Kerhil maşgala wa kim tutulsa halajak, kim tutulmasa halajak. Olam diýdi, ýok adymyz gerekkä şeýle aýdym ýörese bolýar. Wala atdan aýyrdym, rap ýerden täden ýetgidip ýazdym, çykardyk. Olam gülýär boldy. Zakaz aýdym makan azat bilen melegim. Zakaz aýdym. Söwüşmäli zakaz aýdym. Bilýän seni söýänimi zakaz aýdym. Şo taýda bir neme Balyaly. Diňe şol zakaz däl öýdýän. Galanma da azat bilen zakaz aýdym şolar.
Ba. Şu biziň görýän aýdaý özümiz. Hakyky kerim mi? Yo. Edil şu wagtky görýän aýdaýyňyz da däl. Aslında hakyky kurun ýama balamut ben brat. Gara bol. Aterlet. Men Ne bol kiçilikden galan zatdy. emek yo men kiçilikden ýaman öýü var ýa-na. Ha. Öýde menden akylly çagy ýok. Şu öýden çykýana baran ýeriň bilen mollylar ana men şonda lira var ýa şoňa gara gön atmosfera garşy gidip o beýdi men bir kän bir ýelmeşip ýapsamak da ýene şo töwere bolýan. Ha. Betçilikde ilýanlardan bilemok. Kakymdan geçipdir men ýaman betmen, ýaman gara ol okuwda da mektepde de mollumlaram kän ýanandyr menden. Ha, gara bolluňam näme tebigatyň berenje bir Ol izjuminkasy. Onu gidip bolan. Ne demi? Öýlenenden soň üýtgän zat kän kerim. Tehädiýetiň tarapyndan ýa rejimiň tarapyndan diýeýinmi? Rejim bra ýa Öýüm ihmal. Hakyky. Rejim rejim. Nemen duýýanmy? Ответственность duýan. Zaboto diýilýär. Şo ответственность. Duýýan jogapgarçylygy. Men onu ýerden başladym han brat. Ondan men onu bilýän. Ha. Sebäbi bilýän men dazy toýlanmam almadym ha. Ejeme berdim sebäbi ýaş kellämi ýeldi. Men zaňlaşýardym Oh. bu işe. Näme desiniz edip bolýan döwürde onuň ýaş kellen ýeldi şemally onuň ýalňy saýmaýyn. Elimde köp pul bolsa azaýmaýyn. Ha. Daşyndan düşeni bilen ödüm. Oňorun Ha. toyun pulunu eje görjegem däl, biljegem däl. Men emiş ejem bilen zaňlaşýardym, ejem pahy. Şol howa onuň şondan men bilýän şo ilk öý. Näme artsa töweregime ödüm. Ha. Gelinimiz Kerimi ütgöçek bolýarmy? Häsiýetine. Şu durşy kanatlanyrdy. Ay öý ýerräk gel, Yo. gulýaly. Gelseň bolýar. Bereke. Gelseň bolýar diýär. Onu biziň gelinimize de öwretmeli. Derdara. Malajet. Harika wapdyrmy? Ay. Näme ýylsa. Ay sağ ol. Çaýňam süýjü ýerler bolýar, içilýär. Nememe? Ayni şu sorag men beresim gelýärim, beresim gelen ogam kerim, dogrusyny dogry aýdyn. Bir kile edil özüme beresim gelen ok, sebäbi maňa gyzyk gyllar. Beresim gelýäniň sebäbim şu sorag tomoşaçylara gyzyk buldy. Gatykän fanny tomoşaçy aýda ýolum bilen pehlwanyň şu podkastyny görse, hökman şu soraga garaşaklary men bilip oturýarym. Bu sorag senen bilýän oja näme sorag berjegim sen duýýaňam. Seret. Jogap bermekän men bir zat aýdaýyn, sen şo aýda bir hilek obrazda bolup jogap berdiň. İçiňden gelmez şo jogap. Bir. Aslında şol proýektiň başynda seni ýam obrazladyň bilýärmiň? Agam kim getirdi näme? Sebäbi biz toýda görüp börsek kerimi. Dogrymy? Ya dostlarlaryň ene şulaglaryň operatorlar söýüp gedýärler. Hemmesini görüp börler. Men görüp oturkam diýdim. Kerim näçe beýtgän ay? Näme diýip oturýar? Allah getirdi. Wat diýäň da ýadam sal üçin ora hakyndan soragda da men bilip börne sen oňýalak däl. Başyndan başlaly. Näme üçin şey etdiň? Ya haýp üçin etdiňmi? Haýp üçin eden bolsaň öte artyk mazrak haýp bolmadymy şol? Sen pikiriňçe? Imенно şo передача oýunçamy. Awa. Ferit ilk şey değil, ilk şu передача oýunça soragy jogap ber, ondan soň nasam jele hakykatdan näýilikdigini aýdyp berdi. Передача oýunça aýdymyzda şo oglan kän wagt berdik, gelýär biz onu wapşe başgaça edip düşürmelik. Başta kän bir makullamadym. Awa. Ollamadım. Ondan ara bir 4 aýal men pauza berdim ha. Awa. Ondan olanar dedi, ay düşeli. Näme diýänini göreli, ay bolýar. 50 gittim, gidem dedi. Awa. Ondan şu taýda men oýnamaly obrazym, zatym. Men näme üçin obraz bilen oýnadyň? Näme üçin özüň bolmadyň? Gerekmi sana şol obraza girmek? Gerekmi? Maňa näme gerek? O girdiler bana şol obraz. Prosto o bir şeytsek, has gowlar, zatlar. Ay bolýar. Aha. Size gowlar dem şeysek, o bolýar. Etdim, olam soň özüm görýände, gülýände oňaramy. Tamoşda men, napример, öz ýazan aýdymlamda, kliwa düşdüm, men obraza girýän. Öz isleýän zady medýan. Ol men islegime wara däl. Taýda ýam по-другому gitdi. Ay bolýar.
näme etmeli men plan etmeli, plan hili bolmaly. Bolýa, bolup bereyim. Başardığımdan. Bolup berdim, olam yerine düşmedi. Çıkan günden men bilem oň taçan çykjagyndan bilem oň. Soň şo zatdan soň ýene bir zat, käbir zatlar eşitdim-de men çologyna gakarym geldi. Menden soňky barýan rapperlara maňa garşy bir zat diýdirmek, zat etmek. Şey dip karoji oň ýüpini saň ýyldyr ýa senkin oň ýyldyr ýa gipşi. Hawa. Men şey dip kabul etdim. Men soň oturup dogry maýda intersegim diýişler bilem ok. Agdym meten ok. Näme üçin gitdim, näme üçin şu etdilen zat etdim men samsyk boldum diýdi. Hawa. Gepleşik barada aýdaly. Aha. Inni Bol gepleşige barşyň hakynda. Owa. Aha. Şeyle bolly, şeydi hem şey düşürlü yapıldı sonra. Atak onda yeni tek senaryalı bolmaly o gepleşik. Nasamam jeli. Bilýän men hakyky durmuşum bilen şonu garyp şey başgaça bolmaly. O zatlar bolmady, gerekli adamlar bir marda boldy, bir lewapda toyda boldy, zat syomkada boldy. Ya men moşumadym, şeyle boldy da. Bolýa reska davay edelle yapaly bol, näme edýän bolsaň. Et şey şonu ýal naskaryak bolanda. Hawa. Aydymly tema geçeli. Barman aydymly tema diýende? Nasıl qoqlar, jis, biz, qaktırma. 20'de tanallyma şu gowmy. Hawa. Salawa, ýene şo zatlardan bäri, sen men 18'den bäri tanýan. Men adamyň adyny tutup görem. Ýok. Men geň gördüm, çynym bilen ýa men geň gördüm. Men hiç kim, men liçne baryp diýenim gowurýan. Agam, näme gerek? Çigim, dost. Diyenim gowy. Adam bilemok. Sebebi o kimiň aramyzda zatda şonu köpçülüge jar etmek näme gerek? Iki bol düşünüş bolýaka. Hawa. Men 2016'da gullukdan geldim, şonu Hanaga dip bir olanmady, maksat Hanaga dip rewa diýdi, ol underground, şo drill, trap, şonu ýal raplar aýdy, bu adon ýal zatdyňdan şo wagtlar ýöne Lubitselski bir hemme şonu aýdýadyk. Şoň bir aýdymy var. Şoň rewanyň ortasynda men bir pew goýup berdim. Adalla dadasyny döwük atan kämeler. Ana şol 2016-njy ýyl. Aha. O türne şu köne zatlar çykdy da burdan şogabat geldi. Gowy gördüm. Öz öňkeden işimi täzeden dinledim de şoňa göwnüm ýetdi. Aýdysym Petrak, kaçsy Petrak ýöne şunu täzeden aýtsam. Öňkü keşan badygyny bilerler. Iň klivina näle gedesim geldi? 2 san obraz, köne, täze. Aha. Şoň esasynda da aşagynaky cytaty täzeden köne salam boldy. Dinlenni. Hawa. Godum bilen. Aydymyň adam näsa? Потому что bu sağ omniçde diýä. Eýle bolmalar, beýle bolmalar. Näsagam? Ne o sen şeyle bolup näme etdiň? Ene şon ikisam противоположный bolmaly. Orazyň bir aýdym çykdy. Google dip. Bilýän. Başynyň atrybyny goýdy. Erkek kurun hiç bilýärmedi, hiç kime gerek gal boldy. Meňem to täzeyle olayım, soğurak da uje güýden gysha geçemizde mi şu töwreklerim meň şu atrybym çykdy. Täzeil güni ýanky bilýärmi jaň edýä? Dinledim maýdym dip. Menem TikTokda görýän, rapda Kim Karol, Türkmen rap näme, ýygnanam oran aýdym diýip. Menem diýdim, ay bir işçi Samsung eden zatlar da bilýän, oňar ýalar şey bilmeşdir. Ýok, o öz kanalyna dur diýdi. Çynym bilen näme? Girdim. Çyndanam dur. Indi men düşünmedim. Näme üçin? So taýda bir teň sesiň bardy, Karol Karalewa ýok diýen ses bardy. Ýok. Men öňüm diýen şu adam diýen, ýok Karol brat. Misal Ataway Karol diýerler. Ataway Halipa Hajyň ýolundan aýdy bilen ok. Öz ýoluna Hajam nomer 1 Karol. Hacı Anuş Halipankydan aýdy bilen ok, naprimер. Anuş Halipa Kasoýynkydan aýdy bilen ok. Ya bal Hajyňkydan aýdy. Her kimiň öz, hemmesiniň edýän işi bir. Neme start bilen finish barmaly okudymyz bir. Sen edýäniň men edip bilemok, men edýän sen edýän. Ýoksam opşalaňda kimden syňma diýişkär. Men şo tarabyna sen edýän. Şoň üçin belli bir birini karanawat etmeklik ýalňyşlyk men hasam. Men pikirim. Muňa düşündim. Inni Google aýdymda sen şol sözüň ulanyldy.
Dogrymy? Şundan soňra näme? Şondan soň buffalo şolaydym TikTok'ta. Ha. Ondan öňe var 6 aylap durdy şu TikTok'ta ýöremedik çeli. Baseva başynda şu sesler ýokdy. Ha, düşündüm. Aýyn hawa adamlara da näme şonýalyk bar, neme gerek? Gerek. Gopur tapar gerek. Yo, gep gıйbat gerek şu wat. Maňa düşündüm. Ne? Arak proýektde oral tanaýan zat dilini ýok, men tanamak bir kede gördüm. Bir kili şunu var, negativ enerji bilen aýdyp taňa gerim. Türkler Yok. incelemek diýil ýa-ni men halamak goýşan ýa-ni dörmen Dörmen, halamak. Aslında men şu soragy berjegem dälim. Yani tomoşaçylaryň şu soraga garaşýanlygyny bilip oturýar. Şoň üçin berdim dogry düşýän. Negativ bilen şeýle bir kili negativ bilen aýdypsyň. Düşünürip bilinmi? O wagt men tanamaga däle. Ýa menen tanamaga diýipsiň. Şu tanamak diýen jogabyň özü eýýän bir kili men ağlayan diýip duran ýalyp Yo, da. şu tanamoga Sebäp diýmek barmy? gara. Sebäp barmy? Şu tanamoga şol obrazy, şu emosiýany bermek üçin iki çeyrek täzeden diýdirdiler maňa. Olam. Eteras. Aha. İkinciden lichna ta izini dinlän oklara adamlar menen tanamok bir gelecek görüşdüm diýen düşünýärmi? Men lichna tanamok. Liçne tanamak. Owa bir gele ene sen barada sorasalar men aýdyp bilen sen barada arkay. Men tanamok lichna men näme aýdyn o barada? Это два. Ne son jogaby. Aha. Неприязнь nerden geldi? Näme? Неприязнь. Şu nägilelik. Nägilelik. Aha. Şol aýdymda men nägile boldum. Hem aýdymyň dinleýän isem ýalançy. Ya bir aýdymyň sözüni dogry bilýän isem ýalançy. Men bir zaty bilýän, şol olan aýdym ýazanna her aýdymyň içine, şu aýdymyň içine ya iki part rap bolsa her partyna birja izüminki okla bilýär şol. Aw. Plan zat diýäri diýdir bilýär. Men şoň üçinem şonu hormatlaýardym, gowam görýärdim. Dogry şoň bilen görüşmegimiň isteglerine men Aw. özüm diýdim, görüşdiräýdi, gaýrat etdik, haýyş edip şey dip görüşdümde. Gurleşdik, oturduk. Men okuwul diýdi. Sen nirän okudun diýdim. Men 10 ýyl mektepde ordan okudum diýdim. Niýetim, Hudaý tarapyndan. Onu näme üçin menden soraýan diýdi. Men şon bilemok, moşdo başga maňyda diýdim. Bu dogry jogap kelim. Men näýlek düşündüm şoňa? Ben näň ok gazanan zady bilen men Allahyň beren zadyna näme maslahat bereýin diýen maňyda düşündüm. Sana Allah beripdir, a men özüm gazanyp okap aldym. Düşünýärmi? Значит, sen menden hiç sorama, lal jigim diýen ýalyga dip düşündüm de men şonu kabul etdim. Işeýdim gülüşdik, degişdik, oturduk, gülýärdi. Ýöne bilýän Ferhat dost. Şeýle bir zat isläň okmy? Mysal üçin neşe var rapda, rap janryny men 10 ýyllyk bir aýdym zada düşünip beren oglana däl. Ýöne dörözçülüğüňiz bilen tanış. Oradyň dörözçülüğünem gowwarýan, senkinem gowwarýan, ikiňizinkinem gowwarýan. Bir dobrinki jaja diýler ha. Ferhat, şeýle bir zat isläň okmy? Rap janrynyň dinleýijileri men gözümde gün 3'e bölünýär şu wat. Gün 3'e. Olaryň birincisi Oradyň tarapyndan, ikincisi Kerimiň tarapyndan, üçüncüsü neutral. Aýna hem ortaça bolsun diýil ýani. We menem şu neutrallaň içinde dogry aýdaýyn. Şul sowuklyklar, mysal üçin Oradyň dinleýijiler şu wat Kerim ýigrenýär dost. Dogrymy? Kerimiň dinleýijiler Orady ýigrenýär. Холодный война, soğuk kuruş diýen ýaly burada gidip durda. Şeýle bir kiçijek söz, bir 15 sekundlyk wideojyk şu jagaşlaryň soňra nokut goýup bilýär. Pikirlenip gördüňmi? Sen kiçi ispalinçel hökmüne, kiçi ýerni ýaşy kiçi ýerine ýetirje hökmüne, ýani iki tarapyň nemesi olup ýigrenýär, olar onu ýigrenýär bilen şu sowuklygyň soňra ýekece nokut goýasyň gelen, bir 10 sekundlyk video, 15 sekundlyk video bilen. Hiç goýasyň gelmedimi? Kän edesim geldi maňa. Men başlamadım. Iýank adalatda ýa gelýär. Da var ýaly ýank tertip boýunça düşünürdiň ha 2016. Indi seretindi. Ne sagda şu tertipden soň men düşünüp otyryn. Men pikir edýärdim sen ýank aýdymyň bara. Şoňa gelmediler. Awa men şonu dinlenni. Aha. Köna salam men te özümi gorkozja otaydy. Düşünýärmi? Imuna mallarda ene neme däle jistdiler. Men o näçe uksuz giýjelem men ýatyr otay. Bir ay gyşym gitdi. Yaptım şonu. Men aşon çykarsam ýene şoňa ýelmeýärler diýip. Etmesinler şonu diýip. Ene men egilsi gitdim şu taýda. Men durdum. Polibom ýöne şoň sözleri häzir opşmanyda panç bolýar ha. Panç olaryň sözleri. Yo, hakyky gurrun men birat ýaş kiçilik edip bilýän. Kiçilik bilemok. Ana men tapawdym. Men hiç sen kiçilik bilmeýän.
Şeyittim de şu projekti yaptım bırak. Düşündüm. Oldu şeydim koydu şolar. Düşündüm. Ay näme onu? Şo wakalyň soňuna nokot goýjak bir sözlem hökmünde oradyň dinleýijilerini aýdasyn gelýän zat barmy? Men prosto bir zat ýezim gelýär. Hiç kaçan adamı ya bir ýagdaýy daşyndan bilmän içinden baha bermäň diýjek. Düşündüm. Kiçkin gurrunun proyektiniň dowamyna men üçin iň gyzyklylarynyň biri bolşuň. Iň gyzyklylarynyň biri Kerimjan. Näme diýeli, näme ýetibedenen öýlendiň. İnşallah bir awa bäbejiňiz bolsun bir gowy komplekt maşgala diýler ha. Awa bir gowlukda görüşip duraly inşallah. Kerim biz näkil tanan bolsak, o geljekde de şolar ýalyk ýatda saklamak isleýär. Tomaşaçylaram şolar ýalyk ýatda saklamak isleýärler. Kiçkin gurrunga geleniňe proýekde gatnaşanyňa da minnetdar dost. Sağ ol. Taňa ýakyn. Ýere gelen sowgadymmy dost? Aha. Biziň proýektimizin himayetkäri sponsorumyz Ulus Kabil arada öýüm remont etdiňdäm sen. Aýyn tämid bolýar. Remont oturma ýok. Türkmenistana birinji kabil zawod dost. Birinji kabil önürýän zawod öz önümüz. Gönü türkmenliň önümi 100% misten ibarat, original. Ene dost. Kabiliň adyna sana sowgat taýynadyk meseleden. Açmak morkada ýynmi? Emmek şaber ýa-man, emmek şa gerekli zat diýen ha. Da aç gorkada ýynmi? Seret şu gelýän adamlar ne? Köpüň adamlar da gatnaşan bagşylamy ýörüýte şolar üçin ýetlep taýyna sowgadymyz bar. Ulus Kabilň adyna bir an ömür derdimiz. Zaryadymyz. iPhone'dan zaryat diňňany diýer. İkincisinden dost bagşylara iň gerek zat, hemişe ýany terimiz agaç, gönüm gratsuň gorkadýar. Da nesibesin. Orguçka jogy, ýadgar olam. Onu eska beren. Burguçkadan gaty gowy aýdymlar döresin. Gowy setler döresin. İnşallah. Ýan gaýdanym da senen gaty gowy işlere garaşýanlar. Seni şunu ýatdan çykarma. Seni gowy görýänler. Muştaklyň hökmüne dinleýijileň hökmüne biz seni gowy görýänler we sahnalarymyzda, toýlamyzda seni görmänede hemişe saatdyr Kerimjan. Minnetdar brat. Emme ta benne bir haýat bar. Bana taraf bir adana men onu edeceğim brat. Sağ ol. Ama onu sana aytmak gerek. Yani bu opsiyon köpçülük için aydan ana. Yankı aydıp veren gurunglum da gelip lişne tanap. Adamlar kese beyle değerli kendi yerler. Lişne tanap. Son çinyen daşından bilmeyen içinden gurlamayla atak. Gep siycu samansa yok gücü diye. Yaman siycu oturduk brat. Vaktin ne aylı geçeni bilmedim. O teras, vaftarih. İceyan. Kuramaçılığın super. Sağ ol. Özün var da gururun. Sağ ol. Şu edýän işinde hayır vardygyny bilýän. İllilla pikirde gezip ýören adamlar ya elek ya beýlek edýär. Şuňamy? Ondan soň üçin sağ ol, minnetdar. Bu opşym tutuş kollektiwi Elis Production'a da Ayratin sağ ol. Owa. Çağıranına da sağ ol. Minnetdar. Toýda Sağ ol.